Весь мир говорит об убийстве иранского генерала Касема Сулеймани по приказу президента США Дональда Трампа. Amerikan Birleşen Ştatlarının 3. yanvarda İran'ın generalı Kасем Сулеймани resmi ýagdaýda öldürüp cezalandyrmasy, siyasi waka hökmünü ýene-de bir sapar tasdiklan meselesi, Haramdag-Berdymuhamedowyň hökmü rowanlygynyň sarı sapakda sallanyp yarım tilsimde saklanyp duranlygyny şaýatlyk etdi. Kасем Сулеймани bütün dünýä boýunça halkara derecede terrorist diýip ýylan edilen adam hem bolsa, 2019 ýylyň Apreline çenli ol terrorist sanawyna ýok. Şol wakalardan biraz öň sira 2019 ýylyň dekabr aýynda 150 milyon müşterli Netflix kampaniýaň platformasyna Salgym altylyk adly çeper filmi Türkmenistan'a döwlet agdarşygy sebäpli radikal diktatoryň öldürilişi, siyasi aňlatmalary we simbollary şol hökümetiň nirede ýerleşýänligi aňladýar. Görkezdilen çeper filmiň ssenariýasy boýunça diktatoraň agdarşygy ve terrorist diýip hasaplanýan adamyny resmi cezalandyrmak meselesi diňe bir zada aňladýar. Progressiv adamzat sivilizasiýasy awanyp duran radikal terrorçylyk howpdan radikal dinmaň ýoluny saýlaýar. Ýagny hökmürowan zalim halkyna garşy genosit we talaňçylyga ýol beren bolsa, ol irugiç resmi ýagdaýda terrorist diýip ýylan ediler. Hemde bir sekundyň içinde ol diktatoryň ömrü bilen hökmürowanlygy üzülmegi mümkindir. Yo, Jamal, man, this beat is crazy, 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 crazy.